Halkara parahatçılık we inançmak ýeli Türkmenistanyň hemýerçilik beýtaraplygynyň şandy 30 ýyllyk münasibetli geçirilýän dawralyň ähmiýetini hasam artdyran bu waka gahrman arkadamyzyň başyny başlan insanperwerlik syýasatynyň häzirki döwürde arkadaly gahrman serdarmyzyň başlandygyna üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň hemde dünýäde giňden gollanylýandygynyň nowatdaky beýany boldy. Dawarda çykyş eden Leon Eşewürlük mektebi ýokary okuw mektebiniň ýolbaşçysy Erwe Diaz gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen döredilen haýır sahabat ganatynyň oňyn beýtaraplyk syýasatymyzyň möhüm bölegi bolan insanperwer ýörelgeleriň ösürilmegine uly goşant goşýandygyny aýratyn bellädi. Şunyň bilen barlykda mehman Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çagalary himayet bermek boýunça haýır sahabat ganatynyň bejer işleri boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewanyň goşandyna ýokary baha berdi. Erwe Diasyň bellemegine görä Leon Eşewürlük mektebi dünýäde giňden tanalýan bilim merkezleriniň biridir. Ýokary okuw mektebiniň hormatly doktor diýen ad dünýäde çağalaryň abadançylygyny öpçün etmäge, parahatçylygy we durnukly ösüşe goşan döwlet we jemgyýetçilik düdümleriniň ýolbaşlaryna berilýär. Leon Eşewürlük mektebi ýokary okuw mektebiniň ýolbaşlarynyň gazanyň bugurda alp barýan giňerini ýeşlerini, onuň abraýla halkara düdümleri bilen belelikdäki tagallalaryň utgoşdurma urna goşýan goşandyny göz öňünde tutup, deýişe syýlagy goşurmagy maksada laýyk hasaplaýanyny bellidi. Bu syýlagyň howanarlyga mätäç çağalaryň saglygyny bejermek, olary kömek goluny uzatmak babatda asly ýeşeriminiň beýlekde ruhlanyrjy çeşme bolup hyzmat etjekdigini anamirlerdi. Soňra Santo Tomé we Principe Demokratik Respublikasynyň prezidenti Carlos Manuel Villanova söz berdi. Belenşäli türkmen halkynyň milli lideriniň tagallasy bilen alp barýan insanperwer ýeşler nusgulukdyr. Şunyň bilen barlykda belent mertebeli mehman Türkmenistanyň şany bayramynyň dabarlarynyň çäklerini Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağalary himayet bermek boýunça haýır sahabat ganatynyň bejer işler boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewa deýişe syýlagy goşurmaň özü üçin belent hormatdygyny aýtdy. Belenşäli parahatçylyk we durnukly ösüş adamzadyň nurana geljeginiň möhüm binýadydyr. Şunyň bilen barlykda ýurt abadançylygynyň ilki bilen maşgaladan başlanýanyny üns çekildi. Şunu Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlygy mätäç çağalary himayet bermek boýunça haýır sahabat ganatynyň howanarlygy mätäç çağalaryň saglyk baradaky edýän asyl ýeşleriniň maşgaly gymmatlyklaryny berkidýändigine üns çekildi. Türkmenistanyň adamlaryň saglygy barada döwlet tarapyndan giňerimli ýeşleriň durmuşa geçirilýändigini görmek bolýar. Enäniň we çağanyň saglygy bolsa döretmäge we gurmagy ukyply sagdyn jemgyýetiň kemale getirmegine ýol açýar. Soňra Santo Tomé we Principe Demokratik Respublikasynyň prezidenti dawarly ýagdaýda Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağalary himayet bermek boýunça haýır sahabat ganatynyň bejer işleri boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewa Leon Eşewürlük mektebi ýokary okuw mektebiniň hormatly doktory diýen hormatly adyň daqylýany hakyna degişli güwänamany we nyşany goşurdy. Santo Tomé we Principe Demokratik Respublikasynyň prezidenti münasip bolan ýokary syýlagy bilen Oguljahan Atabaýewany tüýsürekden gutlap, berikçän salyk maşgala abadançylygyny, çağalaryň behbidini durmuşa geçirýän insanperwer ýeşlerine mundan beýlekde üstünlikleri arzu etdi.